Serdar Berdimuhamedov. Men Cuma Safar Türkmen. Serdar, sen meni qowu tanıyan. Göňergençdäki, maslahatdaky öýmede itlerini, şagalaryny goýup beripsiň. Hey Serdar Berdimuhamedov, sen dinle meni, saňa peýdasy bar. Bugün dinle, erti geç bolup galýar. Türkmen halky ayaklanyp köçe çykyp gidenden sonra sizlere geç bolýar. Serdar Berdimuhamedov, bu aýtjak bolan sözlerim, videom senden gorkanym üçin däl, senden bir kömek sorap, pul sorap duranym üçin däl. Bir Allahyň razylygy üçin Türkmenistanda uruş bolmasyn, kan dökülmesin diýip aýdyp durun. Serdar, Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy juda kyn häzir. Hiç kim bu halky dinlemeýär. Bular kime arzyny aýtsyn, ýeketek Allah'tan başga arzyny aýtmaga ýerem galmady. Serdar Berdimuhamedov, senin ataň halky dinlänek, dinlemänem islänek. Wagty hem ýok. Aýdym aýtmaly, kitap ýazmaly, at çapmaly, baytallary çapmaly. Wagty ýok. Indi sana aýtyp durum ki, sen ataňa aýdanan bir, aýtmadygan bir, çünki sen ataň oje krişasy giden, ýaşy hem geçip boldy, kellesi kabul etmeýär. Indi sen ýaş oglansyň, bilinip dur adyňam Serdar ekeni, türkmensiňdir belki, görünüp dur. Serdar Berdimuhamedov, bir habar eşitdik, Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedov senin ataň konstitusiýany özgördüp, seni şu parlamentiň ýokarsyna getirjekmiş. Indi dogrusyny aýdan Serdar, seni ataň prezident etip goýup gitjekmiş diýip durlar. Indi albatta bu arzu we aýyp ýok, ony mesele bolmaýany sen özüň hem gowy bilipdiň. Ýöne Serdar, erti bir gün halk götürüljek bolupdy. Şu aradaky reisler hem açylsa, uçup gitjek bolupdy oglanlar berden. Şu mitinge barmadyk, ýüzüni görkezmedik oglanlar baryp içerden sizleri salançaga uçurjak bolupdy, ýüpden sallajak bolupdy. Serdar, inşallah bu aýtjak zatlarym sana bir maslahat bolýar, açyk. Sen Türkmen diýeniň üçin aýtypdym. Serdar Berdimuhamedov, ýakynda senin ataň ölýär. Indi bizim atalarımız ölýär, hemme ölýär. Ondan sonra sizlere bu ýakty jahan dar bolup galýar. Saňa juda kyn bolýar hasatan. Çünki öz tarihde de şoňa meňdeş da diktatorlaryň özleri ölüp gidýär, soňra aýby açylýar. Soň bala-çagalar azap çekýär. Meselana Stalinin gyzy, Xruşşowyň ogly, Hitlerin gyzymy, ýadymçynak İslam Karimowden Kabyryň gyzyna türmede ýatýar. Nursultan Nazarbayewiň agtygymy dünkirakda näme boldy görüpdiň özüň. Onu goý, şu senden öňki prezidentiň ogly bardy, Niyazowyň ogly Murat Niyazowmy. Şu da halini şöyle Türkmenistana gelýärler. Şu da sen aýtmak mümkin, pul köp, o ýanda keyp etip Ýewropada diýmek mümkin. Dogry da, ýönüni watanyna gelbilmedikden sonra, özüni men türkmen diýip aýdyp bilmedikden sonra puluň baryny näme peýda ki? Serdar Berdimuhamedov, elbette hemmen wagty bolýar, hemmen ölçenip goýulan kadary bolýar, hemmeniň zamany bolýar, gidip ölýär. Siziň hem wagtyňyz guturup gelýär. Bilen bolsaňyz kum sagat bolýar, kum sagaty beýle aýlandyryp goýsaň kum dökülýär gidýär. Şoňa siziň hem kumlaryňyz 5-6 taneňiz galdy. Dogrusyny aýtsa siziň wagtyňyz hem geldi guturdy. Ýakynda senin ataň hem ölýär. Oýlama bize ölüm ýetmeýär, bizim pulumuz köp, bizim waýanymyz köp, bizim telefonitlerimiz köp diýip oýlama. Allah azza we jelle aýdýar ki, Kur'anyna aýdýar ki, Serdar, bizim türkmenleriň Allahyň indirdik Kur'anyna aýdýar ki, Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Eynema tekunu yudrikkumul mautu ve lev kuntum fi burucin müşeyyedeh. Sadakallahu azim. Nerede bolsaňyz hem, nerede geçseňiz hem, hatta berk, makam, qaim qalalara, köşklere girip gitseňiz hem, ölüm size yeter, ölüm sizi tapar diye. Ölüyorsunuz diye.
Şoň üçin oýlanyp oturma, biziň Pöwrizedäki podwala girkitse hiç kim gelip bilmeýär. Biziň samolyotumuz bar, biziň rekatamız bar. Kosmos bilen uçup Marsa, Jupiter'a kaçıp gidýäs. Türkmenler näme edip bilýär diýip oýlama. Belki türkmenler hiç edip bilmän galar. Belki türkmenler sizleri öldürüp bilmez. Ýöne türkmenleriň Allahy sizleri öldürüp bilýär. Indi sen aýtmaň mümkin, ay men näme deýin, men näme günäm bar diýseň, dogry. Atasy üçin oğul jogap bermeli. Ýöne sen hem ataňa düşündir Serdar. Geç bolup kalmazdan önce düşündir. Ataňa barıp maslahat ber. Ataň kimi dinlemese de seni dinlerini. Çünkü seni gowy görýär, seni ulugan oğly. Barıp aýt ki, Kur'an-ı Berdi Muhammedowyň ýanyna bar. Bir nasranesi keyip kök mahalına barda aýt. Elinden tutup, eline oğşap, maňlaýyňa degir ataňkyny degir diýär. Başgalaňkyny degirme. Türkmenistanyň ministrleri ýaly Kur'an-ı Berdi Muhammedowyňkyny oğşap ýörmeýär. Ataňkyny oğşap aýt. Elini maňlaýyňa degirip aýt ki, atajanny. Sana men kömek edeyinni. Yakında bu dünyadan gitmeli vaktin geliydi. Sen ölküdenden sonra bizlere juda kym bolup kalmasın. Gel atam, ömrümüzde bir gezek bolsa da Türkmenin halkına bir kömek etip göreli. Atam, Türkmenistan'ın halkına bir kömek edeli, dinleli deyip aytdı. Şu 7 san maslahatı ber atana sonra. Birincisi ayt ki, ya atacanlı, ya kakacanlı. Halkımızın ýagdaýy juda kyn, aç, kesel, işsiz, öýsüz, emniyet yok, rahat, parahat ýaşaýa bilen Türkmenistanda näme üçin atajan diýip aýtdy. Türkmen halky öz ýurduna rahat ýaşaýa bilen, öýüne rahat gezi bilen, öz paýtagtyna rahat bary bilen, islam zadyny iý bilen, islam zadyny giýi bilen, hatda onuň minjek maşinine çelli sen şoňa aýtyp durýaň. Hatda ki heleyiniň saçynyň reňkine çelli sen aýtyp durýaň. Näme üçin atajan beýtitdiň sen diýip aýtdy. İkincisi aýt ki, ya ata de, türmede oturan günahsız adamlar haçan çykarýasdy. Siyasi, dini, nahaq töhmet bilen oturallar haçan çykýar türmeden diýip aýtdy. Niýazyň zamanyndan bäri oturallar bar. Näme üçin şu beçaralar çykyp bilenak? Ya atajan, şolary gelip bir çykaryp goýup bereli ömrümizde bir gezek türkmen halkyna ýagşylyk edeli. Erti bir gün sen ölüp kalsaň Allahyň ýanyna barana bir ýagşylygyň bolsun diýip aýtdy. Üçüncü aýt ki, ya ata de, näme üçin Türkmenistanda söz erkinligi ýok? İnsan hukuklary bilen hiç kim şogullanmaýar. İnternet ýok. Siýas ýok. Siyasi erkinlik ýok. Siyasi partiýalar, hereketler ýok. Näme üçin atajan gel ruhsat bereli şolara. Bizim döwrümizde bir emin erkin ýaşap kalsın. Türkmen halky bizler hem geçgidenden sonra, erti sen ölüp kalandan sonra seni hayır bilen, gowy söz bilen ýatlasyn diýip aýtdy ataňa. Dördüncü aýt ki, ya ata de, ya dädejanny. Näme üçin SSR'den bäri, Niýazowyň zamanyndan bäri, seniň wagtyňa çelli, häzir hem işläp oturan SSR'ň KGB'lary, ıjdanyp, hıramyp, açyr Saudiýany Yahudi kapyrlar, atalarymyzyň düşmanlary, Halına çeli işläp otýar hakimiýetde. Näme üçin bulary işläpýär? Bularyň atalary biziň atalarymyzy öldürüp taşlady Göktepe'de. Ennelerimiz zorlady. Bu haram kapyrlar bizlere bermedik azaby galmady. Näme üçin biz bularyň zürriýetlerini başymyza göterip otýarys? Türkmen ýigitleri, özümiziň perzentlerimiz seniň ýanyňda minister bolup 2-3 ýyl işläp bilmeýär. Ýöne bu kapyrlar 20-25 ýyldan bäri, 30 ýyldan bäri işläp oturarlar bar. Näme dädejan bulardan bir gorkyn ýeriň barmy? Gel bu kapyrlary ýogatyp goýup bereli. Gel ata-babamyzyň ganyny alaly. Gel ata-babamyzyň haryny alaly şu haram kapyrlardan diýip aýt. Beşincisi aýt ki, ya ata de, näme üçin Türkmenistandan türkmenler halk çykyp gitip barýarlar? Näme üçin türkmenler öz ata watandan gaçyp gitip barýarlar? Erti düşman gelse kim gorýar bu ýeri? Erti Rossiýa, Amerika, Kitay, Hytaý çolsa kim watany gorýar atajan? Näme üçin halkymyz galyp bolup kaldy? Türkmenistanda öňen paýtadyr bugdaýlar, bularyň pullary,
Gaz neftin pullary, budjetiň pullary näme üçin halkymyza berilenak, näme üçin budjetde pul galmady ya atajan, näme bolup galdy diýip bir agz aýt. Halka jogap bereli ya ata, erti biz geçgidenden sonra, sen ölüp galandan sonra halk bizden sorasa näme bolýar? Erti halk hakykatdan göterilip gitse, biziň ýagdaýymyz juda kym bolýar ya atajan diýip aýt Serdar Berdimuhammedow. Altıncısı ayt ki, ya atacanım de, ya ebeti de. Kur'an dili bilen ayt ki, ya atacan, ya dädejan, ya kakajan, ya pederim ne. Näme üçin ni? Eskerde harbygullyga bararlar ölüp gelipdi. Näme üçin watanymyzyň hyzmat etjek bolarlar ölüp gitipdi. Näme üçin polisiýalarymyz, milisiýalarymyzy nähak töhmet bilen gamapsyň? Näme üçin serhetde ölen eskerlerimiz Afganistandan Wagner Rus eskerleri teröristleri gelip öldürüp gidenne bulara biz kömek etmedik? Näme üçin şo teröristler öldürüp giden eskerleri şehit diýip aýtmadyk? Şoň ata-enesine kömek etmedik. Hatda ki şonuň mazaryna barıp dua etmedik. Hatda ki şonuň ölelerini, şo öldürüp gidenleri jana jogapkärçilige çekmedik. Ya olmasa şu şehitleri en atasına qaytyp bermedik ya atajan. Näme üçin diýip sora. Hem aýt ki, daşa ýurtda hem ölüp duran türkmenler, türkmen migrantlaryny izine alıp gelip bilemiz. İstanbul'da 100-200 adam ölüp kaldı. Häzir hem eşitişim boyunça 500-600 adam bolup gitdi. Bularyň topragy näme üçin biz Türkmenistana akel bilemiz ya atajan diýip aýt. Gel Türkmen halkyna bir kömek edeli ya atajan ne. Biz Türkmen bolmasak hem Türkmenleriň çöregini idik, Türkmenleriň duzyny idik. Gel Türkmenlere bir ýagşylyk edeli diýip aýtdy Serdar Berdimuhammedow ataňa. Hemem aýt ki, daşarda gesip beren Türkmenleriň ýagdaýy kyn ekeni, şolara konsullygam kömek etmändir. Gel biz bir ömrümizde bir gezek Türkmenlere kömek edeli. Biz Türkmen bolmasak hem, Türkmeniň ganyny biziň ganymyzda akmasa hem, biz iman etmesek hem Allah'a, biz kapır bolsak hem gel şu türkmen mallara kömek edeli diýip aýtdy Serdar Berdimuhammedow. Hemen 7-nji Serdar Jora, Serdar dostum, ataňa aýtgin ki, ya atajanny. Sen köp hyzmat etdiň bizlere. Sen köp hyzmat etdiň türkmenlere. Elbette Skopjaň içinde. Boldu sen emin erkin demiň al, pensiýaňa çyk, atyň çapdyryp gez. Gel Türkmenistana bir erkin saýlaw edeli. Gel Türkmenistanda saýlaw bolsun demokratik ýoly bilen. İslam partiýa açsyn, İslam hereket açsyn. Wagtymyz waka, wagtyň waka ya atajan. Hakimiýeti kansyz bereli. Türkmenistanyň taryhynda bir gowy, hormatly prezident bolup sen adyň galsyn. Sen ölküdenden sonra da bizlere hem adamlar gowy söz bilen ýatlasyn, bizlere hem hormat etsin. Öňki Murat ýaly kaçyp ýörmäli. İslam Karim'in gyzlary ýaly waydat diýip aglap ýörmäli. Bizlere hem adamlar soň sen ölküdenden sonra ýurtdan çykaryp goýbermesin diýip aýt Serdar Berdimuhammedow. Şoň üçin Serdar Berdimuhammedow ataňa aýt düşündir. Ataňa kelles kabul etmeye kirişesi gittinni. Ataň siyasi marozumni inni kabul edilmeye. Sen barıp aýt. Senden başga ministrler onuň ýüzüne dikem gözä bilmeýär. Sen barıp ataňa aýtgin ki, hazır wagt bar, hazır imkan var. İman bolsa imkan bar, Serdar dostum. Ataňa gowluk ýoly bilen urşsuz hakimiýeti bersin. Serdar Berdimuhammedow Türkmenler göterilecek boldy. Hazır İstanbul'da hem birinci reis açılsa boldy, yüzünü görkezmedik, mitinge gatnaşmadyk, kahramanlar barıp sen ataňy garawma gömüp taşajak boldylar. Ýakyny Türkmenistanda göterilecek boldy. Serdar Berdimuhammedow, özüňem habaryň bara. Lewatda, Marda bolan tupanny dagy barıp Türkmen halkynyň ýanyna durup bilmediňiz. Halk bildi ki sizler geregi ýok. Serdar, sana yine bir açık zat aýdaýyn ki, Türkmenistan halky sizin tohumuňyzy isläp duranak. Eger imkan boldy, возможность boldymy sizin 7 sülaleniňizi öldürjek diýip durlar. Elbette Serdar sana gowy habar aýdaýyn. Elbette sizler öldürer, ýöne sizin aýallaryňyza hiç kim inşallah elde girmez. Belki senin dayzalaryň
haramxor adamları köp qıynatdır, öldürüpdir. Olar başka meselede. Öne sizin ayal maşgalalardan, sizin erkek göbeklerden halka düşman bolmadyk. Halka milletimize hıyanat etmedik bolsa hiç qaysı öldürülmeye, cinayet cevapgarçılığa çekilmeye. Serdar, eger sen hakykatdan ömrüňi dowam etdirjek bolsaň, tarihte adyňyzy ýazyp goýjak bolsaňyz, tarihte malgum bolup galmajak bolsaňyzlar, şu men aýdan zatlarym aýt. Iň soňky juda важny. Hakimiyeti qansız, urşsuz tapşyryň. Saylaw ýoly bilen geçireli. Ýüregiň bar bolsa sen hem saylawa gatnaş. Hemme gatnaşsyn. Muhalifat hem gatnaşsyn, özümiziň ýigitlerimiz hem gatnaşsyn. Korkma Serdar. Belki utturup koyorun. Uttursaň, bijeli oglan ağlamaz diye. Sana inşallah Türkmen halkı sizleri hiç kaçan yadından çıkarmaya, goruyor, saklıyor. Sen oylama, men atam ülkeden sonra men prezident bolýan diýip. Oylama, sen prezidentlik beýanına dursun, Türkmenistanda galy bilmeýäňiz ýaly, Türkmenistanda ýaşamak problem bolup galýaly sizlere. Serdar Berdimuhammedow şunu aýtyp berjekdim sana. Bilip koy, Türkmen halkı ýakyna göterildi. Hemem ataňa da şunu hem aýtyp bilýüs bolsun sana. İstanbul'da bir gyzy alyp gitjek bolup, ataň hereket etdi. Barıp aýto ataň gullaryna, "Indi gelip bir gyzamy güýjüňiz ýetdi. Bir türkmen gyzyna mı güýjüňiz ýetdi? Haramlar, kapyrlar, orsun dölleri" dip ýüzüne gyýgyr. Hemem şu öňräkler şu bir oglan alyp giderler şu. Ömrü uzak diýen oglan alyp giderler. Şonu alyp giden KGB'lar şu ýerde gezip ýördi. Şolaryň hem ýaşap duran ýerlerini bilen bolsaň maňa sapşan etip goýber. Eger sen güýjüň etmese özüm bir zat diýen olar. Serdar Berdimuhammedow, sana aýdysky, Türkmen halky bilen bir bol, Türkmen halky bilen düşman bolma. Bu dünýä kysga. Bu dünýä ak geçip gidýär. Bu dünýede ýaxşy hem ýaman hem ölüp dur. Ýöne gowat bilen galmaňyzy isleýän siziň. Serdar Berdimuhammedow, hazır wagt bar. Eger sizler hakimiyeti gowluk bilen tapşyrsaňyz, sizi Türkmen halky goruyor. Ana men sana söz beren, meniň müň-müňläp batyr gerçek Türkmen ýigitleri barki, eger sizler hakimiyeti gowluk bilen tapşyrýan bolsaň, saylaw ýoly bilen taze prezident saylamaga kömek etseňiz, biz hem sizleriň tohum tijiňizi bu dünýede hem rahat ýaşamasyna inşallah garantiýa bolup sizlere goramaga söz beren. Şonu aýtjakdym Serdar Berdimuhammedow, ataň bilen gepleş, hazır giç bolup kalmaka, Belarusyadaky bolup duran wakalar bolup kalmaka, halk göterilmaka, bıçak etten geçip süýege dayanmaka, hakimiyeti boşadyňlar, eýesine beriňler, türkmenlere beriňler. Görüşürüz inşallah.